Salam eli hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde Mukaddes Qurban bayramynyň ilkinji güni. Bayramymyz gutly bolsun hormatly adamlar. Bütün musulman dünýäsinde belenilýän bu bayramçylyk ediz yurdumuzda hormatly prezidentimiziň fermany bilen belenip geçilýär. Deňjalşda belenilýän bayramçylyk günlerini bereketli türkmen ojaklaryna milli tagamlar taýýarlanyp, maşgala awadançylygy, el agzy berligi, ýurt asudalygy, millilerimizin tutumly işleriniň munnun beýlegem rowaj bolmagy dilek edilip sadakalar verilýär. Gurbanlyk sadakalaryňyz beýik bir baryň dergäkine kabul bolsun, ediz dileşler. Bayramyňyz gutly bolsun. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanly Berdimuhammedowyň we Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki döwletiň liderleri mähirli salamlaşyp, Gurban bayramy münasibetli biregi tüý sürekden gutladylar we iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Söhbetleşler bu nurana bayramyň insanperwerlik ýürelgilerini esaslanýanlygyny, hemem sahawatligi we belent ruh ahlak gymmatlyklaryny alamatlandyrýanlygyny belläp, Gurban bayramynyň musulman jemgyýetinde munnun beýlegem özara düşünmek, parahatçylyk, dörüjlük we biri gollamak diýiplerini, hemem ýürelgilerini hasam pugtulanyrjakdygyny önam bildirdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanly Berdimuhammedowyň nyktaýşy Türkmenistan üçin Türkiýe Respublikasy iň ýakyn dogonluk döwletleriň biri bolmak bilen biziň iki taraplyň gatnaşyklarymyz uzak möhletliğin strategik häsiýete egedir. Söhbetleşiň barşynda taraplar Türk dost dogonluk gatnaşyklarynyň häzirki wagtda täze many mazmuny eýe bolýanyny, bilelikdäki taslamalyň amal aşyrmagynyň bolsa bu gatnaşyklary hasam pugtulanyrmaga ýardam berýänini kanatlanma bilen belediler. Türkiýe Türkmenistanyň söwda ykdysady gatnaşyklary alyp barýan iň möhüm ýurtlarynyň biri bolup durýar diýip millilerimiz aýtdy. Hemem bu gurda gatnaşyklary hasam ösürmek üçin bar bolan mümkinçilikleri netijeli ulanmagyň we zeruri bolan halatyny degişli gollugy bermegiň wajypdygyna öňe çekdi. Prezidentler Gurbanly Berdimuhammedow we Recep Tayyip Erdogan Türkmenistanyň hemem Türkiýe Respublikasynyň dogonluk gatnaşyklary agrarlydyklaryny tasdiklap, iki ýurdun we dostlukly halklaryň rowaşlygynyň behbidine döwletara gatnaşyklary munnun beýlegem pugtulanyrmak maksady bilen ekli tagallalary etjekdiklerini ýatydylar. Sewt we eklimumi gün tertibiniň wajyp meseleleri aralyp maslahatlaşmak bilen baglykda koronavirus pandemiýasy bilen bagly mesele degilip geçildi. Hormatly prezidentimiz Gurbanly Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkara jemgyýetçiligini pandemiýaga garşy görüşde doly gollaýanyny nyktap, anyk netijeler gazanmak üçin ekli ýurtlaryň tagallalarynyň birleşdirilmeginiň zerurdygyny aýtdy. Şuň bilen baglykda millilerimiz ýurdumyzyň bu gurda täze usullary işläp taýýarlamakda giň hyzmatdaşlygy taýýardygyny tasdiklady. Söhbetleşiň dowamyna millilerimiz Recep Tayyip Erdogany döwletara gatnaşyklary pugtulanyrmaga aýratyn öns berýänligi we şahsy goşundy, şeýle-de ýurdumyza iýerilen lukmançylyk we şahsy gorunuş tilişdiler üçin minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlarymyzyň belleşi ýaly biz muňa ýurtlarymyzyň arasyndaky meýzemiz dost dogonlygyň aýdyň nişan hökmüne garaýas. Söhbetleşiň ahyryna prezidentler Gurbanly Berdimuhammedow we Recep Tayyip Erdogan ýene-de biregi Gurban bayramy münasibetli tüý sürekden gutladylar we berkjan saglyk, bagyt hemem üstünlikler iki ýurdun halklaryna bolsa parahatçylyk, awadançylyk we rowaşlyk arzu etdiler. Şugun hormatly prezidentimiz Gurbanly Berdimuhammedow bilen Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliýewiň arasynda da telefon arkaly söhbetleşik boldy. Iki ýurdun liderleri birigi Mukaddes Gurban bayramy bilen gutlap, musulman ümmaty we tutuş adamzat üçin insanperwerlik, hoşniyetlik we özara golluk bermek ýaly asly ýürelgiler özüne jemleýän bu nurana bayramyň bolçuluk etçiljekdigine, iki goňşy döwletiň arasynda netijeli hyzmatdaşlygy munnun beýlegem berkitjek
edecekdigini önemlilerdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistanyň Azerbaýjan bilen ekli ugurlar boýunça özara peýdaly gatnaşyklaryň ösdürilmegine möhüm ähmiýet berýändigini belläp, özara hormat goýmak, deň hukuklyk, açyklyk esasyna ýola goýulýan iki taraplyň okully we saýlaşykly häsiýeti eýdigini kanatlanma bilen ynaqtady. Söhbetleşigiň dowamyna belenşýäli Türkmen Azerbaýjan hyzmatdaşlygy gadymdan gelýän dostlyk we dogonlyk gatnaşyklary iki goňşy halky baglanşdyrýan umumy ruhy hem medeni gymmatlyklara esaslanýar. Munyň özi iki halkyň halkara gatnaşyklaryna, parahatçylyk, söýjülük we insanperwerlik ýöreliglerini agrarlydygyny aňladýar. Inançmagyň we özara düşünşmegiň bar bolan ýokary derejesi hem ähli gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça taraplaryň çemeleşmeleriniň we eýleýän ornunyň ýakynlygy netijeli döwletara gatnaşyklary mundan beýlegim ösürmek üçin puhta binýat bolup durýar. Şunyň bilen baglyqda Türkmenistan we Azerbaýjanyň syýasy, ykdysady we medeni insanperwer ugurlarda özara gatnaşyklary giňeltmek hem dogonlyk halklaryň bekidine iki taraply hyzmatdaşlygy berkitmek üçin ägert uly mümkinçilikleri eýedigi belenildi. Telefon arkaly söhbetleşigiň dowamyna dünýä beleleşigi üçin çynlyky synyga urulan we halkara durmuşyna yaramaz täsir edýän koronavirus ýokunjugyna garşy görüşmek ýaly möhüm mesele degilip geçildi. Şunyň bilen baglyqda hormatly prezidentimiz emele gelen şaşyrymly ýagdaýlary belelikde ýeňip geçmek üçin täze başlanşlary we çemeleşmeleri işläp taýýarlamak maksady bilen umumy tagallalaryň utgaşdyrmagynyň zerurdygyny belledi. Şunlukda millilizmde ýakynly Awganistan Islam Respublikasynyň prezidentiniň gatnaşmagyna geçirilen üç taraplyň duşuň öz wagtyny gurulanyny we wajypdygyny aýtdy. Şoň dowamyna gadalynan alalyşyklar lapis lazuli halkara ulug üssaşyr geçirgesini işçileşdirmäge ýardym eder. Oň netijeli peýdalanmagy söwda gatnaşyklarynyň berkidilmegine, dürli töwekkülçilikli ýagdaýlarynyň peselmegine we ähli durnukly ösüşiň öpçün edilmegine ýardym eder. Bu barada aýtmak bilen döwlet başlarymyz biri golluk bermegi we bilelikdäki anyk işleň bu taslamanyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginiň kepilini öwrüljekdigini önemlilerdi. Söhbetleşigiň ahyryna prezidentler Gurbanuly Berdimuhammedow we Ilham Aliýew Gurban bayramy münasibetli özara gutluklary aýdyp, birige berk jan saglyk hem jogapkärli döwlet işlerini üstünlük iki ýurduň dogonlyk halkyna bolsa parahatçylyk, awdançylyk we rowaşlyk arzu etdiler. Şeýlede şogun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow we Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Mohamed Ashraf Ghani'niň arasyna telefon arkaly söhbetleşik boldy. Dostlukly döwletleriň başdanlary mehirli salamlaşyp, mukaddes Gurban bayramy münasibetli biri gutladylar. Hem belend ruh gymmatlyklaryň, insanperwerligiň, hoşniýetligiň we sahabatlygyň dawralanýan alamatlanýan bu ajaýyp bayramyň mundan beýlegim tutuş musulman ümmetina agdy berligi hem raýdaşlygy putulandyrmagy ýardym etjekdigini önemlilerdiler. Türkmen we Awgan halklaryny gadymdan gelýän dogonlyk hem birige hormat goýmak däwriniň umumy ruhy we taryhy gymmatlyklaryň baglanşdyrýanyny nykdaldy. Munyň özi iki taraplyň gatnaşyklaryň ygtybarly esasy bolup hyzmat edýär. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Türkmenistan bilen Awganistanyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň hoşniýetli goňşuçylyk, dostluk hem deň hukuklyk ýöreligleri esasyny ösýändigini kanatlanma bilen bellep, prezident Mohamed Ashraf Ghani dogonlyk gatnaşyklary putulandyrmagy we iki ýurduň arasyndaky özara bekitli hyzmatdaşlygy ösdürmäge aýratyn öns berýänligi hem şahsy goşundy üçin minnetdarlyk bildirdi. Telefon arkaly söhbetleşigiň barşyny sewt we ähli gün tertibiniň wajyp meseleleriniň birnäçesi aralyp maslahatlaşyldy. Hususan koronavirus pandemiýasy meselesine degilip geçildi. Bu kesel giň çäkler gurşap alyp, köp döwletleriň we halklaryň durmuşyna oňaýsız täsir edýär. Millilizm Türkmenistanyň COVID-19-a garşy görüşmekde dünýä beleleşiginiň işini dolu gollaýanyny nykdap, adamlaryň ýüzbe-ýüz bolan bu howpa garşy üstünlikli görüşmek üçin halkara derejesinde utgaşykly tagallalaryň zerurdygyny aýtdy. Döwlet başlarymyz Türkmenistanyň, Awganistanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň we Türkiýanyň arasynda gol çekilen lapis lazuli alalaşygynyň çäklerini dördülen ulug üssaşyr geçilgesiniň ähmiýetini
ayratin belledi. Bu geçelgenin yolu koyulmağı Merkezi ve Günorta Asiya yurtları bilen Avrupa döwletleriniň arasynda harit dolanşynyň möçörüniň artmagyna netijede bolsa, bu sebäpdäki yurtlaryň arasyndaky söwda, ykysady gatnaşyklaryň ösürmegine ägirt uly goşunty goşar. Şuňa baglykda Türkmenistanyň, Azerbaýjanyň hem Awganistanyň prezidentleriniň gatnaşmagyna ýakynna geçirilen 3 taraplaryň duşuň netijesi boýunça gadalynan alalaşyklar uly geçirgesini içeňleşdirmek we ulgumlaryň esasy hyzmatdaşlyk etmek babatynda möhüm ädim boldy. Mundan başga Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjesiniň, Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ugru boýunça elektrik geçirjesiniň we optik süýümli aragatnaşyk geçirjesiniň gurulşy ýaly energetika, ulug hem aragatnaşyk ulgumnaky giň möçörli taslamalyň ähmiýeti nygtaly. Söhbetimiziň ahyrynda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow we Awganistan Islam Respublikasynyň prezidenti Mohammed Ashraf Ghani ýene-de berek Gurban bayramy bilen tüý sürekde otlap berk jan sağlyk hem asylly işlerini üstünlükleri Türkmen we Awgan halklaryna parahatçylyk, awadançylyk we mundan beýlegim güllep ösüş arzu etdiler. Ösüşlüň belirtiklerine tarap ynamly gadam urýan garaşsyz betarap ýurdumyzda ähli musulmanlar üçin mukaddes saýlayan Gurban bayramy başlandy. Her ýyl Mehriban arkadagymyzyň ýürüte permany esasynda bellenip, awadançylygy, bütewligi we ruhy peklik alamatlanyrýan maşgala bayram hasaplanýan Gurban bayramy halkymyza aýratyn mahsus bolan insanperwerlik we alalaşyk ýürüliglerini dawralanyrýar. Umumy ikrar edilen ýürüliglere laýyklykda halkymyz öz ojaklaryny säher bilen gadan atarıp, durly tagamlar taýýarlap, mukaddes bayramy maşgala agzalary bilen bilelikde, agzberlikde geçirip başladylar. Bagtyar maşgalalarda bayramçylyk defterhanlar giňden ýazylap, ruhy temilliň we insanperwerligiň bayram bolan Gurban bayramynyň her bir ojagy bolşuluk, bagtyarlyk we agzberlik getirmegi dilek edildi. Muňa özi halkymyzyň ýurdumyzda umumy ikrar edilen kadalary ıgrarlygyna aýdyň görkezýär. Şeýle-de mukaddes bayramyň birinji gününe öz maşgalalaryny tagan taýýarlan bagtyar illeşlermen halkymyzyň bagtyar durmuşy ýurdumynyň himme taraplaryň ösüşi ugruna alad edýän we onuň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň birine uran Mehriban arkadagymyza hoşallyk sözlerini aýtdylar. Bagtyar ojaklarda taýýarlanýan milli tagamlar halkymyzyň, jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly seneleri münasip derejede garşylaýandygyny alamatlandyrýar. Ýurdumyzda hormat prezidentimiziň tagallasy bilen öňe sürilýän asylly başlangyçlar adamlaryň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegine, ýurdumyzyň awadançylygyna, sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegine gönükdirilýär. Paýhasy, insanperwerligi esasy ýörelge edinýän edermen halkymyz asyrlar aşyp gelýän milli ýörelgelere ıgrarlyk bilen tapawutlanýar. Gurban bayramy pek ahlaklygy, wyjdan arasalygyny ünleýän anynç ygtykatlaň, adat desurlaň, insanperwer kadalan we dünýäwi gymmatlyklaryň kemaly gelmegi, baýlaşmagy hemem dünýä ýaýramagy wagtda münasip orny ýeläpdir. Häzirki döwürde gönnen-göni milli liderimiziň ýolaşçylygyna, halallygy, arasa ahlaklygy baş ýörelge edinýän halkymyz tutuş taryhyň dowamyna bolýaly. Häzirki döwürde şuň ýaly ýaxşy desurlary ösürýär we döwrap derejede kämilleşdirýär. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bu kadalar her bir maşgalanyň asudalygynyň we awadançylygynyň, tutuş jemgyýetimiziň agzberliginiň hemem bütewliginiň gyrwy bolup hyzmat etýär. Ýurdumyzda Gurban bayramynyň 3 günläp döwlet derejesinde agzberlikde bellenmegi, täze taryhy ýamda biziň şöhraty ata-babalarymyzdan miras galan milli desurlarymyza, belent umumy adamzat gymmatlyklaryna uly sarpy goýulýanlygynyň notak tutnamasdyr. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni melelizirimiziň taýsy tagallalary bilen ykdysadyýetimiziň depkilli ösmegine uly goşunt goşýan puduklaryň biri bolan dokma pudugum gün saýyn ösüşlüň täze belentliklerine göterilýär. Bu ugurda watanymyzyň çar kunjyny ýokary tehnologiýaly kärhanalaryň gurulyp ulanmagy berilmegi, şeýle-de gaýtadan işleýän senagat deshalaryny köp görnüşli we hili boýunça dünýä ölümlerine laýyk gelýän bäsliji ukyply önümlüň işlenip çykarylmagynyň gün saýyn
saýny artdyrmagy muňa aýdyň mysallar. Döwrewap enjamlar bilen öpçün edilip, häzirki döwürde ýokary hilli önümler bilen watanymyzyň kuwatyny artdyrmaklygy münasip goşunt goşýan kärhanalaryň birim Lewap welaýatynyň Türkmenabat şäheriniň Pamyk Egirji kärhanasydyr. Özünün önümleri qadanyan ýokary netijeleri bilen ýurdumyzda giňden tanylýan Türkmenabatyň Pamyk Egirji kärhanasy içeri we daşary bazarlarda ýokary islegden peýdalanýan, ýokary hili nak ýüplügi öndürmeklige niýetlenendir. Kärhanada dünýäniň iň ösen döwletlerini öndürilen daraýjy, egirji, işlen çykarylan ýüplügi, zerur derejede çyýlandyryjy we gaplaýjy döwrewap enjamlar bilen öpçün edilen bölümden bir näçesi hereket edýär. Bu ýerde alınıp barylýan işleň ählisinä kompýuterler arkaly gözegçilik edilýär. Häzirki wagtda bu ýerde ýaşlan ýüllerçe tähme çekip işler 3 iş çalşygyny alınıp barylýar. Dokmaçylaryň tutan ýerli tähmeti bilen bu ýerde ýurdumyzyň dokma toplumlary we daşary ýurt sargyçylar tarapyndan ýokary islegden peýdalanýan ýokary hili nak ýüplügiň 17, 20, 27, 34 belgili görünüşleri öňürilýär. Kärhanada öňürilýän önümden hiliniň ýokary bolmagy esasy üns merkezinde saklanylýar. Häzirki wagtda bu ýerde dörejilikli tähmetiň gaýnap joşmagy şu ýylyň ilkinji 6 aýyna gazanlan tähmet netijeleri öňde goýulan maksatnamanyň üstünlikli berjay ediljekdigine aýdyň şaýatlyk edýär. Şu ýylyň birinji ýarmyna meýilnamada görkezlen 15 milyon 82.500 manatlyk önümi derek 15 milyon 523.500 manatlyk nak ýüplügi öndürilip, bu aradaky meýilnamanyň 102.19 götürüm berjay edilmegi, geçen ýylyň şu döwür bilen deňeşdirilenine, ötüş tepkiniň 111.17 götürme barabar bolma aýratyn buýsandyrjydyr. Bu ýerde öndürilýän nak ýüplükliň ýurdumynyň içerki bazarlaryna hemde daşary döwletleri ugrudylýanlygy önüme bolan islegiň ýokaryda onu görkezýär. Munyň özü öndürilen önümi ýerleşdirmekde de işlen gownajay alınıp barylýanyna şaýatlyk edýär. Türkmenistanyň hemişelik betaraplyk derejesine 25 ýyllyk şanly toýuna münasip sowgatly bargan kärhananyň agzybir dokmaçylary döredilýän ajaýyp şertler üçin gahrman arkadagymyda alkyş sözlerini beýan edýärler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni döwletimiziň işçiň telekeçileri hormatly prezidentimiziň tawşyryklaryna laýyklykda ýurdumyzda daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň ornuny tutup bilýän, bäsleşige ukyply, ýokary hili önümleri öňürüp döwletimizde azyk bolşulugyň döredilmegine öz münasip goşuntylaryny goşýarlar. Mary welaýatynyň hususy kärhanalaryň, hojalyk jemgyýetleriň telekeçileri özlerini döwletimiz tarapyndan berilýän ýeňilikli garzylaryň hasabyna döwrewap mallarçylyk toplumlaryny, önümçilik kärhanalaryny gurup, ýokary hilli azyk önümleriniň öňürüşini barha artdyrýarlar. Welaýatyň wekil waziri etrarynyň çäginde ýerleşýän döwrewap mallarçylyk toplumum şoluň biridir. Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agzasy bolan bu mallarçylyk toplumyna häzir daşary döwletlerden getirilýän köp süýt berýän mallar iýdedilýär. Bu toplumda häzir 577 sany baş gara mal var, şolaň 220-si sagylýan sygyrlar, galanlary baka goýulan mallar we ýaş gölelerdir. Toplumda mallar mal lukmançylyklarynyň talaplaryna dogry laýyk ide edilmegi netijesinde her günde 2,5 tonadan köprek ýokary hili süýt öňürilýär, hemem sarp edijileri ugrudylýar. Hormatly prezidentimiziň telekeçiler döwletimiziň altyn gaznasydyr diýen ganatly sözlerinden ruhlanyp täzeçe gözlegler bilen zähmet çekýän bu mallarçylyk toplumynyň işgärleri döwletimiziň baky betaraplygynyň 25 ýyllyk şanly toýunyň toýlanylýan ýylyna mallardan sagly barýan süýdüň möçürini 750 tonna ýetirmekligi aýdyň maksat edilýärler. Bu ýerde dünýäniň ösen döwletleriniň önüm öňürjileriniň iň kämil tehnologiýaly enjamlarynyň ornaşdyrylmagy önümçiligi döwrewap ilmi esasy guramaga ýardam berýär. Toplumda sygyrlary sagmak, ýaş göleleri iýmitlendirmek, ýürüti enjamlaryň kömegi bilen alınıp barylýar. Mallarçylyk toplumyny döwrewap urulan gyşky hemde tomusky ýataklaryň bolmagy mallara ýaş aýratynlyklaryna görä ide etmeklige şert döredýär. Mallaryň ýokumly ot iýimler bilen üpçün edilmegi et öňürmek üçin baka goýulan göleleriň sagdyn ösmegine ýardam edýär. Bu mallarçylyk toplumynyň hunermenleri geljekde etiň öňürüşini her ýylda 100 tonna ýetirmekligi aýdyň maksat edilýärler. Gahrman arkadamyzyň ýurdumyzda kiçik hemem orta telekeçiligi ösdürmek barada taýsy tagallalarynyň netijesinde bu toplumyň telekeçilerini de mallarçylygy giňden ösdürmek üçin döwletimiz tarapyndan ähli ýeňilikli şertler döredilýär. Topluma mallara ot iýimlik ekinleri ösdürip ýetişdirmek üçin 397 hektar yer bölekleri bölünip berildi. Mallarçylyk toplumynyň hunermenleri şol yer böleklerinde ýorunjy, mekkejoň we beýleki ot iýimlik ekinleri ösdürip ýetişdirdiler.
Döwletimizde ýokary hili malaçylyk önümleriniň öňürüşini artdyrmagy, sallamny goşmagy aýdyň maksat edilýän bu malaçylyk toplumynyň hünärmenleri geljekde süýdüň etiň öňürüşini hassa artdyrmakly özlerine baş wezip edinýärler. Malaçylyk toplumynyň hünärmenleri telekeçilik işlerini ösdürmäge berýän kömek gollawlary üçin hormatly prezidentimize hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni türkmeniň dünýä nusgalyk milli medeniýetini we sunugatyny ösdürmek, kemilleşdirmek, hemem oňa zekinli ýaşlary has giňden çekmek barada ýurdumyzda egirt uly işler alınıp berliýär. Ony Türkmenistan betaraplyň mekany ýylyna geçirilýän ruhly dawralarym tutuş aýdynlygy bilen görkezýär. Muqaddas garaşdyrlygymyzyň şany 29 ýyllygyna başlanyp, edebiýat, medeniýet we sunugat işgärleriniň aýdymçy ýaşlaň we zekinli çağalaň arasynda Türkmenistanyň prezidentiniň Türkmeniň altyn asra atly bayragyny almak ugrundaky betlişiň çäklerine geçirilýän ýaş estrada aýdymçylarynyň ýanglan diýarym telebetlişiginiň ýokary ruhlanykda şowhulny täsirli geçen daşaw vilayaty boýunça jemleji tapgyrym muňa dolu şaýatlyk edýär. Gowadag etrawyna geçirilen betlişiň bu tapgyrna Daşaw vilayatynyň etrapdyr şäherlerinden deslapky tapgyrlarda ýeňji bolan ýaş estrada aýdymçylarynyň 10 gatnaşdy. Türkmen halkynyň milli medeniýetiniň usunugatynyň ösmegine ýardam bermek, zekinli ýaşlar ýüze çykarmak, geljekde olaň sunugat eýleminiň ýyldızlary bolup ýetişmeklerine giň ýol açmak, şeýlede türkmen halkynyň aýdymsaz hazinasyny hasan baýlaşdyrmak maksady bilen geçirilen betlişik turwaşdan baý mazmuny iýe boldy. Zekinli aýdymçylaryň hatarlarynyň barha artýanyny şaýatlyk eden bu betlişikde ýaş estrada aýdymçylara öz ukyp başardyklaryny dolu açyp görkezmäge giň mümkinçilik döredildi. Ýere gelende vilayat häkimliginiň hemem medeniýet müdürlüğiniň bu betlişigi ýokary derejede geçirmek üçin ähli mümkinçilikleri döredenligini bellemek möhümdir. Betlişiň etrapdyr şäher tapgyrlarym ýokary gurumçylyk derejesinde geçirildi. Olar zekinli ýaş estrada aýdymçylarynyň onlurçysy uly höwes bilen gatnaşdy. Bu betlişikde nusgawy meşhur desanlardan aýdymlar halk we häzirki zaman aýdymlar aýratyn täsirli we täzeçilligi bilen tapawutlandy. Betlişige gatnaşýan aýdymçylara oň düzgün namasyna laýyklykda ýokary talaplar bellerildi. Şoň netijesinde betlişiň ulayet tapgyryna aýratyn zekinli, ukyply aýdymçylar gatnaşmagy hukuk kazandylar. Emin agdalary olaň aýdymlary ýerine ýetirişlerine, sahnada özlerini alyp barşlaryna, aýdymlaryň sözlerini dürs aýdyşlaryna da uly üns berdiler. Ýaş estrada aýdymçylarynyň ýerini ýetiren aýdymlaryna garaşdy baky betarap Türkmenistan diýarymyzyň berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän beýik işleriniň ajaýyp gözellikliň, dost doganlygyň, pek süýgüýüniň eşeretli durmuşyň waspy belentden ýetirildi. Şeýlede ýaş zekinli aýdymçylaryň öýdürüjligini, täze döwrüň ruhuny, düýpli özgörtmeliň okunlyk hereketini beýan edip, milli aýdymsaz sunugatyny kemilleşdirmekligi, öz halipalarynyň bagşy sazanalyň deplerini öýdürüjlik ýolları bilen dowam etdirjekdiklerini has aýdyn açyk görkezdiler. Ýaşlaň kemilliň belentliklerine tarap önemli barýanlyklary bolsa, betlişiň dowamyny açykdan aýdyn ýüze çykdy. Munyň özü millilizirimiziň bu gura berýän ýokary derejedäki önsüniň himayet gollawunyň netijesidir. Boýdan başa şatlyk şowhuny betlenen betlişiň ahyryna oň ýeňjileri belledildi. Has takygy estrada aýdymçylarynyň ikisi betlişiň ýeňjisi diýilip aglan edildi. Olary betlişiň döwlet tapgyryna çykyş etmäge hukuk kazandylar. Betlişige gatnaşylary hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar dawral ýagdaýda goşuruldy. Şu joşgunly pursatlarda dawra gatnaşyjylar öz mehriban halkyna bagtyarlyk döwrüni peşkeş beren gahrman arkadagymyzyň adyna aýdylan alkyş sözleri ýürekleriniň töründen çykdy. Hormatly adamlar, Nurulta ýurdumyzyň vilayatlaryny we paýtatymyz Aşgabat şäherine şuň 31-nji ýyly saat 20-den 1-nji awgustda saat 20-de boljak we barada Türkmenistanyň hawa mutlugynyň berýän habary bilen tanış boluň.
Balkan vilayetine atken bulutlu hava olup, bu nordan telesekundda 9-14 metre etken şemal ötür. Hava gecetine 22-27 gradus mayıl, gündüzüne 33-38 gradus ısı olur. Ahal vilayetine atken bulutlu hava olup, bu nordan telesekundda 9-14 metre etken şemal ötür. Hava gecetine 19-24 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Mara vilayetine az bulutlu hava olup, demonada kunatardan telesekundda 9-14 metre etken şemal ötür. Hava gecetine 18-23 gradus, gündüzüne 31-36 gradus mayıl olur. Lewap vilayetine atken bulutlu hava olup, demonada kunatardan telesekundda 9-14 metre etken şemal ötür. Hava gecetine 17-22 gradus, gündüzüne 31-36 gradus mayıl olur. Daş vilayetine atken bulutlu hava olup, demonada kunatardan telesekundda 8-13 metre etken şemal ötür. Hava gecetine 18-23 gradus mayıl, gündüzüne 32-37 gradus ısı olur. Paytahtymyz Aşgabatda az bulutlu hava olup, günordan telesekundda 9-11 metre etken şemal ötür. Hava gecetine 21-23 gradus, gündüzüne 34-36 gradus mayıl olur. Yurdumuz boýunça awgust aýynyň 1-nä magnetik hadisasynyň gowşok täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, şoňlar howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçöriniň kadadan 21 götürüm artmagy bilen baglanşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirgen oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak üçin agaz burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýäs. Mehriban eleşler, bu düzümleri berjaý etseňiz, ýylyň islenik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere beslenýär. Ähli ösüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.